Biz bu temaň içine girmänkak dawaý öňünden gurlaşaly. Efekt babaçky, kebeleň efekti. Bul iň romantik hem iň düşünüksiz ılmy termin. Köpçüligiň içinde onu owadan bir erteka gördiler. Ýagny geçmişe gaýdyp baryp bir mörmöjeği öldürüp hemme zat düzetip bolýar diýip. Hakykatda bolsa hemme zat şuňur, kyn we iň esasy gyzykly. Bugün bu kebelejiň efektini biz polny öwreneriz. Başlamaňka şul wijaň döremeğine adaptasyon täze çykaran kebele gaýdym sebäp boldy. Ýagny şoň kebeleginiň efekti işledi. Şoň üçin fonna şol aýdym bolar. Kebeleg atly düşünşmezlik. Haçanla biz efekt babaçky diýip eşitdirimizde bizim gözüňizde eşde kuçaryň düşen kinosy gelýär. Ya bolmasa bizim asqıranmız ahir zamanyň döremeğine sebäp bolup biler diýip pikir edýär. Ýöne aslynda bul gaty ýalňyşlyk. Ilmda bu metaforaň manysy kinoda görkezden zadyň düýbünden ýalňyşlygyny suwd edýär. Esas pikir döreden alim Edward Lorenz şey diýär. Biz öňünden aýdyp bilmeris kebeleň ganatyny gakmagy näme getirjegini. Derediň paradoks nämede? Biz öwrenşdik sebäp bilen netijäniň baglanyşyklydygyny. Ýagny dugma bassyň mehanizmi işledi. Daşydyňdyň yere gaçdy. Ýöne sistema bar. Meselem howa. Hemme zat bire gaty çylşyrymly baglanyşykly. Şu günki prognozda edilen kiçijek ýalňyşlyk ýene 2 günden boljak howa maglumatyny düýbünden ýalňyşlygyny görkezär. Ine şu ýerde bolsa biziň gahrmanymyz ýüze çykýar. Kebele günakarlanan adam Edward Lorenziň taryhy. 1961-nji ýyl Oliver kompýuter maşini haýaljykdan howa maglumatyny gataplaýardy. Bu wagtda ýaly eliňizdäki telefon näle? Lorenz'da matematika modeli vardı, ýagny formula vardı. Bir gün ol edilen hataplary täzeden hataplamak makul bildi. Wagty ekonom etmek üçin ol kompýuterda 0,506.127 sanyny dolu ýazman gysgaldyp 0,506 diýip ýazdy. Tapawdy 1000den bir bölekden hem kiçik. Ol ýetgeçler bolasy ýok diýip pikir edip kofe içmäne gitdi. Gelen soň bolsa ol şoğa girdi. İkinci hasabyň netijesi birinjiňkinden uly tapawutlydy. Bular ýam düýünden başga howa maglumaty. Hasap boýunça açyk asmana derek ýel turmalyp görkezýär. Şeýdip Lorenz uly bir zady düşündi. Ýagny lineýny däl sistemada howa maglumatynda hasaň başynda goýberilen uçypsyz ýalňyşlyk geljekde gatyly ýalňyşlyga öwürlenýär. 1972-nji ýylda bolsa ol daklat bilen çykyş etdi. Dakladyň adymy bolsa konferensiýanyň gurnoýjysy oýlap tapdy. Sebäbi Lorenz wagtynda öz temasyny uğratmany. Gurnoýjynyň dakanady bolsa taryha girdi. Dakladyň ady şeýle. Braziliýada kebelek ganatyny gaksa, Texasda tornado dörärmi? Bärde esasy belläp geçmeli adamız köp kişiň ýalňyşýan ýeri Lorenz hiç açan kebelek tornadodan döremegine sebäp bolýar diýip tasdiklamany. Ol biz bu zady hiç açan barlap bilmeris ýerdi. Eger kebelek ganatyny gaksa, tornado dörse, biz bilip bilmeris kebelegiň sebäpligini. Edil şolar ýaly şol kebelek tornado döremezligine de sebäp bolup bilmez. Ilmi tarapdan seredende bu hadise bize düşündürýär. Hemme zat bizim gözüňimize getirişimizden has çylşyrymly. Lorenz hasaplayıcı sistemany ýüze çykaryp netijäniň grafigini dizdi. Şonda çyzyklar beskoneçli bolmadylar. Hem de ýöneki petleýäli bolmadylar. Çyzyklar bir hilçek şekile urildi. Ol şekil kebeleň ganatyna meňdeýärdi. Ana şoň üçin hem kebeleň efekti diýerler. Indi gözüňize getirin dağdan akýan çeşmäni. Eger şoňa daş akpasaň, onuň akçak akymy million faktordan zawisim bolýar. Daş näil tiýlik we güýç bilen oklandy. Şemal güýçlüdimi ýa pesdimi, çeşmäniň haýsy bölegini oklandy we şuňa meňdeşler. Siz hiç açan bilip bilmersiňiz. Haýsy ýerde çeşme öz akymyny ýitgedir. Şol oklanan daşyny sebäpdi. Ýöne biz bir zady bilýär. Çeşmäniň akymy hemişe ýokardan aşağı bolar. Hawsuň esasy gurulşy.
Florial sistemada geleceğin näýlik boljagyny bilip bolmaýar. Ýöne hakykada ýakyngatlaryň bolmak berýatnysy has uly. Ana şoň üçin howa maglumaty bilen işleýän alymlar aýdýar. Howa maglumatyny iki hepdeden öňe ýalňyslyk görüp bolmady. Adamlar näil superkompýuter döredenine de howa maglumaty üçin soňky granitsa iki hepde. Kebeleň efekti taryhda hemde durmuşda. Haçanna bir çüy hemme da çödenine. Angliýada şeýle bir nakıl bar. Çüýüm ýokdy, nalym gitdi. Nalym ýokdy. Atym agzady. Atym agzady, komandirim öldi. At goşuny dagady. Şeýdibem uruş gutardy. Boldy. Bu nakıl bize bir kiçikçe çüýüň tutuş bir ýurdun ykbalyny çözýärligini düşündirýär. Inni bolsa häzirki durmuşda bolup geçen hadiselere geçelim. Haçan tütänleýin bolan zat hemme zady düýüp göter ütgedenne. 1914-nji ýylda Gavrila Princip ajagyp bir kafeге girýär. Şol wagt kafeň öňünde Erzgersek Filip Ferdinandyň sürjüsi adaşyp dogry ýoly tapmak üçin maslahat soraýyp durýar. Şonda Princip Ferdinandy atyp öldürýär. Bu bolsa birinji jahan uruşynyň döremegine sebäp bolýar. Ya bolmasa ýene bir mysal. 1905-nji ýylda Wena şäherine bir ýaş oglan suratkeş bolmak üçin Hudoşstven Akademiýa öz dokumentlerini tapşyrýar. Ýöne ony okuwa almaýarlar. Ol oglan Adolf Hitlerdi. Inni gözüňize getirin, hudojnik adam diktator bolup ikinji jahan uruşynyň başlamagyna sebäp bolup bilerdimi? Atomly bombalaryň ýarylmagy. Aslında Amerikanyň maksady Kakura şäherine atomly bombany taşlamakdy. Ýöne 1945-nji ýylyň 9-njy awgustynda Kakura şäheriniň üstüni uly bulutlar tutupdy. Uçorman, ýagny pilot plan B geçip Nagasaki şäherine tarap uçdy. Nagasaki şäheri bilen näme bolanyny özüňiz bilýäňiz. Egerde şol bulutlar bolmadyk bolsady. 1995-nji ýylda öňkü polisiýa işgäri Robert Fromm temmäk satylýan magazynyna garagul bolup işleýärdi. Diýje gelen iki sanyk ýaş müşteri ol magazyndan müňlerçe paçka çilim satyn aldylar. Ol bir zadyň metodyny duýup, ýanky iki oglany idarlap başlaýar. Netijede terroristleriň bolýan bazasyna barýarlar. Robert Güni polisiýa habar berýär. Olar öz gezeginde hemme terrorlary ýygnaýarlar. 1996-njy ýylda Ariane 5 adly raketa ýarylýar. Oň sebäbi haçanly programmistler kod ýazanny ýekije setre sygmajak informasiýany zordan sygdyrypdyrlar. Netijede kompýuter bu ýalňyşlygy götermän Ariane 5 raketasi ýarylýar. Egerde ýöneköý adamlaryň durmuşynda bolup geçen zatlar alsak, onda kebeleň efektini biz her adamda görüp bileriz. Bu misalymyzyň ady daş, gaýçy, kagaz. Kamin, nojniцы, bumaga. Bir ýalty talip hiç eri çykyp gelen okdy. Ýöne dostu ony bara oturmana çagyrdy. Barda olaň ýanyna bir owdan gyýyp gelip tan oýnamana çagyrdy. Olaryň hiçbir tan oýnasy gelen okdy. Ýöne kamin, nojniцы, bumaga oýnap, olar kimin gitjegini taýladylar. Utulan oglan ol gyýy bilen tan oýnady. Üstünden 15 ýyl geçdi. Inni ol oglanyň 3 tan çagyrysy bar. Şol bile tan oýnan gyýdyndan. Inni gözüňize getirin, ol oglan bara gitmän, öýünde galyp telefonyny TikTok görüp oturan bolsa, ýa bolmasa beýlik dost tutulan bolsa, ol oglan bilge şeýini tutulmaka. Hiç kim bilmez. Liftde gapçap galar. Kollejde zordan okap ýören talib oglan liftde bir aýal maşgala bilen gapçap galy. Lift işläp başlaýança oglan 20 minutlap onu köşüşdirdi. Daşyna çykan soňlar bolsa ýüze çykýar. Şol aýal maşgala bir bankyň başlygy eken. Ol oglany çalça gowja aýlykly işe ýerleşmäne kömek edýärler. Kiçijik kömek ol oglanyň durmuşyny düýünden ütketdi. Efekt kim işe işleýärmi? Inni iň gyzykly ýer başlanýar. Fizik Roger Pilke aýdýar. Kebelek tornadaň döregini sebäp bolup bilmez. Bu ýöneköý metafora. Näme üçin? Sebäbi atmosfera gaty inersionlydyr. Kebelek ganatyny kakanda döreýän tolkunlar gysga wagtyň içinde howada ýitip gidýär. Edil suwa daşaklanda dören tolkunlar ýaly. Tornadaň döremek üçin million faktor gerek. Alimler şu wagtdan jedelleşýärler.
Kimler diýe şol kiçijik tolkunlaram yeterlik. Kimler diýe ýok, ol güç gaty uçypdyjy, hiç bir zady täsir edip bilmez. Ýöne hünärmenler bir ýerde radylaşýarlar. Kebeleň efekti kebelik hakynda däl. Bizim köp zady bilmeýänligimiz hakynda. Biz şeýle durmuşda ýaşaýar, geljegi 100% aýdyp ýa-da hasaplap bolmaýan durmuşda. Jemleji, bu istoriýa bize näme öwrüdýär? Indi bolsa bugünkü bilen zatlarymyzyň aşagyny dalýar. Durmuş bizim gözüňimize getirişimizden has çylşyrymly. Biz hemme zady kontroller edip bilmeýär. Bize bagy däl zatlar gaty kän. Köp zat üýtgäp durýar. Kiçik zatlar wajyp. Hatta ýöneköy aýdylan söz bir adamyň ömrüne gynanyp gezmegine sebäp bolup biler. Diýmek ýazgydam üýtgedip bolýar. Biziň kiçijek kömegimiz, haçanda kynçylyk dörenine birek-birege berýän goltugymyz edil kebelegiň ganatyny kakşýalydyr. Belki biziň gowy hereketlerimiz balt atly tornadan döredir. Kebelegiň efekti bul hemme zadyň birek-birege baglylygyny düşündirýär. Hatta biz geljegi aýdyp bilmesegem, şu gün ol geljegi üýtgedip bilýäs. Öz gowy hereketlerimiz bilen, edýän kömegimiz bilen, berýän goltugymyz bilen. Şu videoda kebelegiň efektiniň işleýändigini dakazat edýär. Yine bir näçe wagtdan bu video siziň öňüňizden çykar. Siz hem like basyp, kommentariýa ýazyp, podpisasiýa edersiňiz. Şol uçypdyjy eden zadyňyzam meň durmuşymy düýbünden üýtgeder. Indiki videolarda görüşýänçek hoş, sag bolun.